Salam gadirli vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Bugün men yine bir alıcık çıkış etmekçi. Bulam şol bizim intelligent yaşlımız hakkında. Sebebi geçen bir adrak gurrun ettim de şu yaşlı hakkında. Ama kovuy edip diýmänlerin görýän bolyn bir adrak degen bolmalla men onu. Inni bu yaşlı ödüne berilen soralara jogap bermän. Näme üçindir başgalar, ýa-ni başga adamlaryň 7-8 sany adamyň suratyny goýupdyrdy. Töhmetçiler diýip video çykarypdyr. Ollaryň içinde meniňem suratymma men hakda gürläpdir, video çekipdir, ýa-ni ýasama video goýupdyr. Emma ol mennäl ol görünüp duran zat, onam häzir men size dokazat ederim. Ýöne men diýjek zadım, men gowşagrak degen bolmalla bu ýaşla. Ne pikir edýänler men muny şeýdip video çekip goýsam, bulam utanyp çekinip gider ekrandan gaýdyp görünmez diýip pikir edenler. Sebebi onuň aslyny edil guron plany, çyzan plany şu zatlardan ibaret. Kim öňe çyksa şonu tanqid etmeli, onam öz eli bilen edenok elbette. Ol akçı ellerini hapa bulacak adam derler. Ol başkalarının eli bilen edýär, ýa-ni şartlyk şeýhif diýen ýaly. Şonun kanallaryna goýýa videolar öýde ýasap berýärmi, ýa şartlyk ýasaýarmy, şartlygyna olňalar o kellet bilen elinden geljege meňdänok ony şu akwel saparyň öýde ýasap berýän bolmaly. Ya da şu on ýasap berýän oglanlar bar bolmaly. Ýepin ýetgisi şu öňe çykan adamlary bir zat edip tanqidlap, bir zat edip masgaralap halkyň öňüne gözden düşürmek. Şunun bar maksady şeýle. Buňa berilen ýa-ni zadaça, aňyrdan berilen zadaça kim öňe çykyberse şonu ýoklamaly. Elbette bu zatları mutun edilen o ganararyny alypdyr ýani adam. Ýöne bu sapar eden, men hakda eden videosy ugruna bolmandyr. Sebäbi o mennäl gaty meňden ok ýa-da men onu size görkezjek, şu ýerde de kazat etjek. Inni diýjek zadym, ýa-ni bir giden adamyň içine, ýa-ni bir giden erkek kişilerin içine diňe maňa hüjüm edipdir de aýal maşgala, ýa-ni ejiz maşgala. Indi men diýjek zadym şu ýerde nähili sen mine şuda kanalyny açdym. Şu ýaşlyň öz kanaly şu. Ne Erkin Türkmenistan TV radio diýe. Ne bu taýda da men hakda video goýupdyr. Bu surat meniň suratym, ýöne bundan soňky suratlar menki däl. Ýa-da men size görkezeyim, bu mennälligimi. Ne şu taýda görýän bolsaňyz, häzir ýene bir gezek. Seredin ine şu saçynyň uzynygyna seredin. Seredin, şeýle gowy görünýärdi. Saçynyň uzynygy ine şu taýyk gelýär, biline düşüp durýar bu saçynyň uzynygy. Ine şu bili diýerler, bu taýa ýanmaşy bolýar, ine şu bili bolýar da, ine şu bili. Şu biline düşüp duran saçy bar, ine şu goýdum. Ýöne inni men saçyma seredin. Meniň saçym hiç açanam bular ýaly bolmadyk, hiç açanam. Ine seredin, men saçym şundan aşağı geçenok hiç açanam. Indi men şuda şu akwel tapar ýaşla ýüzüne singmelýär. Eden işiňizi oňarmansyňyz, ýerine düşmändir, alan puluňyzy halallamansınız. Bu işte size ikilik
Inni devam edelim. Şu geçen yıl Halmra'da şu kanalını yapıldı, o kanal yapıldı. Yönü şol yapılmaka gelin yılların içinde de erkek kişilerin içinde de çıkış ediyen köptü. Katıken yüzlep video geliyordu, koyuluyordu. Her gününe 4-5'ten video koyuluyordu Halmra'dağın kanalına. Ondan sonra onun içinde bir yardımı düşüyeni var. Bir tane gelin birine gözü açıklı değil, kara aynaklı. O maşinin içine çıkış edip diyor. Türkiye'de yaşayan olmalı. Son bir gün geçti olin bir sefer, 2 sefer mi 3 sefer mi çıkış etti Halmra'dağın kanalına. Bir sefer aynaklı, bir sefer aynakını kaldırıptır. Yok koyup manglayını koyup maşinin içine otur. Sonra şu özünün nägileliğini bildirip halka yüzleniyordu. Ayağa karalıyın millet beydip oturmalıyın, hak hukumu soralıyın deyip. Son bir küçüğün geçenden son yani kıydın yüzü, şu yüz keşfi şartlık şeyhefin kanalına dur. Onu da ol ağzından geleni diye yani sen Türkiye'de plan ettirip görün lol kenin, sen kuntu kenin, ayname kenin, ne yüzüne ekrana çıktın, öyle deyip şoğu hakkında video çıkardı olin, şoğu idam yok vallahi, tam görünmedi. İnni şu yerde ben diyecektim, şu geçen taparkı çıkış edemden neri, yani akbal tapar hakkında çıkış ettim de ben geçen tapar, şonun neri, yan bir kuştani yerden bana hat yazdılar da, benim şu Halmrat ağanın kanalına çıkış ediptim olin, akbal tapar ayağallığını kanalımın şu yankı çıkış eden videomun aşağından komentariya diye, sizi nähil edip tapıp bolya, siz bilen nähil edip gürleşip bolya, telefon numaranızı berin, siz bilen gürleşecektim. Ay şular yal edip dedi, hiç koyman yazıyadı diye de yönetmen onu da kazat edip bilirdim. Eğer şu Halmra'dağın kanal yapılmadık olsa da kazat edip bolurdu onu. Yönü o kanal yapıldı hadır. Şoň üçinem şol maňa ýazan adamlaryň akbal tapar diňe bir adama däl näçe adamlara ýazypdyr şolar ýaly edip her çykyş edeniň aşagyna ýazýan ekeni komentariýa şolary da şolar ýaly edip ýa-ni şu Halmrat tüýünüň töweregini görünmedi ýaly edip tanqid edip geçen taparky diýen zatlanma men ana şol narkoman golaýyny görünmäň pedofil eýle beýle ıklim fam ogry Türkmenistan'ın halk üçün görüşen ok, özcübüz üçün näme diye garaşlar ýaldatlar bilen töhmet atyp şolong daşyna adam üçmedi ýaly edip ayagallığına geçen ýylan bäri 2 ýyl bolýar-da şonuň bäri işläp ýören şu akbal tapar diýilen ýaşuly. Inni bu zatlaryň häzir üstüni ýitirmekçi ýene bir videosy bilen nemesi bilen häzir bir sekund häzir ştaýda men häzir tapaýyn şonu. Häzir Google'a ýazýas, akbal tapar diýip ýazýas bolan şu ýaşulynyň autobiografiýasy çykýar. Ne häzir men size görkezjek bir zat. Şunun ýazan kitaplary, döredijiligi barada. Inni ştaýda 2002-nji ýyl ýazan kitap var, Şor Ingrid diýe. Bilemek size görünýär, kitaplaryň hemmesini akbal taparyň ýazan kitaplary. Inni Şor Ingrid diýe kitap ýazypdyr. Şwitsariýada çykypdyr, Stokholmda. Häzir inni ýene bir zata geçeliň. Inni Google'dan, ýa-ni YouTube'dan Şor Ingrid diýip ýazýas. Ýa-ni kitabyň adyny Şor Ingrid. Neptaýda Şor Ingrid 840 sany abonaçysy var. Inni goýan videolaryny görýäs. Ýa goýan videolary. Şu adam, şu kanal, Şor Ingrid diýilen kanal, akbal taparyň kanaly. Ene bärde eneşem var, eneş hakynda da diýipdir. Eneşim diýen zatlar bardyr belki. Bu taýda Ferhat Durduýew bar ene. Gaty gyzykly. Bu taýda men hakda edipdir, men muny görmändirin. Ine durşuny ýa-ni
Sapar Iklimov bilen Halmurat Söyünüp hakynda edilen ne berde Ruşen Glyçfan var ine. Ruşen Glyçfan da var. Gepung iskatıp da video ken ben bu kanal reklam ettiğim del ama size logikanızı külçad etmek için, size fikirlenmeni öğretmek için, size bir zat analiz etmeni öğrenmek için maslahat beren hiç açan ine şular adam halk için görüşen adam del. Şu giden adamlar tankid ediyen olsa demek bu adam halkın düşmanı. 100% halkın düşmanı. Bundan başka da atlarımken demek bu adam yine halkın tersine işleyen adam 30 yıllap yankı bu adam iki eli şundan şeylesi iki eli gana bulaşan adam deyip aydıbilecek. Sebebi sen şol ağzı birlikte işlendi uğruyor. Yankı eden işleri şol bir giden adamının ganını galan, bir giden adamını ne hak töhmetler bilen türmelerde çürüdün adam. Yine bir zade iştayda ben görkezmekçi bununla da neme diyede yankı diye yine iştayda videosunda diye tapayın men şeylerlerini. Ben köp zatlar yazdım diye, şu zatlar şoň üçinem diye men niye idarlap başladılar diye, hükümet diye. Onun meni bir gen alrında ştayda polisiyalar men soragy diye de bu ne gazetlerde edilen çap edilen yankı nemeler bolmaly, hikayeler, makalalar bolmaly. Ne ştayda bir meni gen alrında İngiliz diline geçirilen şey. İngiliz diline geçirilip bu dokumentli yankı dokumentasiya bolýar bu şayat tökmenine bir İngilizce'de adı evidence bir доказательство hükmünü daşarurttan ubejişi yankı palit ubejişi alma için bozgunluğu yüz tutma için beni işte şu videonu kim çekip bilir? Benim zapisi de adam var. Senin eğer yine logikanı включать edin adamlar. Seni bir yıl tutuyor, seni sonra ediyor. Ondan şu zapisler video zapis edilen yazgı galyada yokursuna iyun 26 92. yıl saat 20-26. Menin diyecek adam şunu sen video zapis ne edip senin organın eden zapisi olsa sen eline düşüyor şu. Onun ne edip buna İngilizce'de geçirilen İngiliz diline ştada periyodum var, hem de adam var geçirilen İngiliz diline. Yine şu zatlar yankı daşarurttan palit überişi alacak adamlar için hani sen dokazat etti ya olur. Dokument tavsiyonu dokazat etti ya. Ne şu zatlar yürütü İngiliz diline geçirilip şu bozgunluk alma için Şveça'dan bozgunluk alma için yürütü edilen zatlar bular. Bu yankı polisiyadan polisiya soru ediyor diye. Bu zatlarım bu zapis ne edip şunun eline düşüptür. Ondan dopros edilenle bulur ya video kamera zatlı hiç kim kamera almayarım. O da orada eline telefon ama yok kamera surata düşüreyiniyken 92. yıl intek mobilni telefonlarım çıkmadı. Bu yürüte video yazı edilip papka için tayarlanan yankı komitede işleyen adamlar yine şu real var değil bir zat bulayanı yine men tutsak edildim yine men näme edildim bana represi görkezildi pressing görkezildi deyip aytmak için gerekli bu dokumentlerim akbar saparın özünde saklanıp kalan bolmaly. Yöne gen alır yanda şu zapisi kim şoň eline verdi. Nereden geldi eline? Yine vatandaşlar katı gen alır zatlar var. İntek bu zatlarım üstü açılır. Yöne benim başka diyecek adım
Şo giden adamın içinde yankı video çekenine vakbol tapar video çekiptir 7-8 tane erkek kişinin içinde men suretim var. Yönü ne üçündür? Erkek bolyan olsa şo giden erkeğin içinde dine ayal maşgala yankı ecid maşgala üstüne hücum ediyor. Şo men haqda video çıkarıptır. Ne üçün beyle kadar hakkında video çıkarmanlar. Ha yeni bir zada aytacak. Şo video edil şu video. Edil şun kopyası Şatlık Şeyhif'in kanalına da çıktı deydiler. Olam ikisem bir mengdeş video. Demek Şatlık Şeyhif o videonu yasamadık. O videonu başta Akbol Tapar yasayadı. Şatlığa koyuver ya koyma için. Ol başkalan eli bilen işleme koyuver ya. Akbol Tapar deyilyen adam. Sebebi özü intelligent yankı öyle aytmışlayın bir inteligensiya men neme Türkmenistan inteligensiya deyip guruluyor. Intelligent adam olur yalı hapa işlere elini sokmaya. Şoň üçin başkalan eli bile işleýär. Inni menin şu ýaşla bir berjek soragym sen başkalan üstüne sapalan atmada temany başka yerlere öwürmen ol video rolikler yasaman sen bir akıllı adam hükmünü normal cevap ver. Yani edilen, yani sana verilen sorulara cevap ver. Birinciden Şveç'te yaşayan bir onu bilýär. Şäheriňem bilýär ýönü. Sehranyň şo ýerde Halmradaň gyzy Sehra ýaşaýar. Şonuň oglunyň okuyan mektebine näme üçin bardyň? Şoň mektebine näme üçin bardyň? Şonu aýt. Birinji soragma ol. Sen beýdimek bilen çağan mektebine barıp çağlarla duşan bolupsyň hawa salam helik alşan bolupsyň menem Türkmenistanyň diýipsiň hawa ýazyjy menem dat diýipsiň hawa inni bu taýda seniň berjek jogabyň şeýlerak bolmagy mümkin. Men ýazyjy çağlarla duşmaga hakym bar diýip. Ýöne emma bunun başka bir tarapy bar. Sen şo çağan mektebine barmak bilen birinciden Sehraň özüne duýduruş berýän, sen çağan okuyan mektebini bilýänlerin gaty gidip berseň tere tap bol diýmek islediň sen. Şonu duýduruş berýän. İkinciden gyýdym saňa diýen gelinim sen düşünedýän. Bu näme diýmek? Bu Halmrat söýünüp signal berýän, ýa-ni duýduruş berýän. Senin gyýdyňam, sen agtyklaňam ýaşaýan ýerinden bilýän, okuyan mekteplerden bilýän, atlar familiýasyny çenni bilýän diýip sen teresap bol ýaşly, ýa-ni Halmrat söýünüp duýdurýan. Sen hemme agtyk çoğulklaňam nerede ýaşaýan çenni bilýän, nerede haýsy mektebe gidýän çenni bilýän diýip onu ýaşlyny gorkutmak isleýän. Gyýdynyň üstü bilen ýaşlylar sen atak edýän bilýänmi? Onu şu ýerden men halka aýdýanna sen edýän her bir ädimni gaty gidip berseň aýdyp durar men şutaýdy. Ýöne häzirlikçe gepleşigi men gysgaça etjek. Ýa-ni käbirleriň aýtmaşyna görä kozurlary men soňraga goýjak. Ola birinji soragym, ikinji soragym marşatlykda ýaşaýan seniň towşan aptekçi diýen aýallygynyň şu hakda hiç zat aýtmadyň-da birden öyle çary bu hakda rolik yasadyň näme üçin? Sen şu soralara cevap ber birinji bilen. Inni Türkmenistanyny edil şu wagtga döwürde seniň arkaňda bir meheme işgärler duran bolmasa, seniň bir arkaňda ýemaga adam ýok bolsa, nädip sen öýüňde derman tatyp bilýän? Ol derman tatya, ol aptekçi, towşan aptekçi, ol kawyçkaň içindäki aptekçi. Aslında ol başga zatlar tatya. Şu hökümede gelin, ýa-ni tutulan beýlek serişdeler bar. Запрещающие средства diýip aýdaýyn. Şu serişdeleri sattyrmaga adam berer. Hemen işgärlerine. Ene sen towşan aptekçi aýallygynyň olam şo da işlerini ýerine ýetirýär. Edil mahkemalar bilen şeýle işleşýär. Onam nähili işleşýär? Onam seň arkaňyla işleşýär. Onam biz bilýäs. Şol soraglara jogap bersen ýaşly,
ol gipi başka yana soğup nimetmede. Inni bir Şor İngrik sen kanalına gelsek vatandaşlar şu Şor İngrik diýilýän kanal şu ýaşlynyň özi ýazan kitaby şol kitaba görädi, adyna görädi, özüne kanal açan. Onun haçan açylanyny girip görürsiňiz, barlap bilersiňiz. Barlap bolýar onun haçan açylanyny. Inni şol iki taraplayın hareket edýär. Seredin vatandaşlar. Biri yankı gizlin kanal üstü bilene yankı yaşlılar yamanlaya taparıklıyım filan halmra söyünü ayağalına şolar yamanlaya başkalar ama içinde yönü ekranın önüne çıkıyor da intelligent tökmünü de gelin bir de koşulalım diye gelin ne için koşulalım da diye deredin ediyen adını ondan bu oturan adamlar samtık derler çöreği yemkesine niye nokta on yal dönük bilen on yalık yankı komitede işlep gören adam bilen koşuş bular näme çöreği yemkesine niye no bular ben şolar ýaly şu taýdan men mesaj gönderýän yankı vatandaşlarymyza düşünmeýänlere yankı bizini kim inanmaly bizi näme etmeli diýen ortada getip berenler var. Men şolara ýüzlenýän şu Şor İngrik diýilýän kanaly görün. Ondan bunyň Erkin Türkmenistan diýen kanalyny görün. 200 adam. Mana şeýdibem halkyň arasynda agzalyk döredýär. Gelin biri gelin diýip ekrana çykýar. Ekranyň ýeňsesinde de ýamanla otyr Şor İngrik diýen kanalyna. Men o kanal reklamy üçin aýdamokdy. Şol adamyň hakyky öz ýüzüni görkezmek üçin aýdýan. Sen o beýdip roliklat ýasap halkyň ünsüni sowurny itme. Birinji bilen men näl ol. Ýa-ni videoda men däl ol. Onu görürsiňiz oň saçy biýle düşüp dur. Men saçym şundan aşağı hiç açam geçmedik. Şundan aşağı öýsen ok saçym men şu taýda durýar. Ola bir ikincidenem sen ýaşly bilýänlersiň men birazjyk saglyk problemam bar şoň üçin maňa ol içmegem, çekmegem oň ýalat bolanok. Men ondan özüm näçe ýerlerde çykyş edip leksiýa okap ýörün şol alkogol içkilerinin adamın organizmine näil ziyanlarynyň bardygyny. Sen bilmeýän bolsaň, men medisini işgär özüm. Bol alkogoluň näil adamyň organizmine ziyanyny bardygyny men gowulýan. Ola ikinciden. Üçüncüdenem senin pikirin bu videonu çykardym boýun, ola çary we utanır, awa gider ekrandan gaýdybam görünmez. Men ýanymda agzynam açyp bilmedi ekrana çykyp diýip pikir edýänsin. Ýok ýaşly. Sen ýalňyşýan, gat ýalňyşýan edem. Men aýtdym ýanky, sen bilki şu 2 saat sonra jogap ber. Ondan soň başga da soralarym bar men. Ente sen hapda aýdylmaly gelýän maglumatlarym kän ýöne onu men kozurlary soňa goýjak. Sen gat edip berseň, ýerde onu çykarmaly bor. Ene şolar ýaly watandaşlar. Onu bugünlükçe men siz bilen hoşlaşayım. Hoş sağ olun. Yine de görüşürüz. Ýaşuly senim aýagyňy dogurça, dekçe, dogurça basmasaň, senin hem gitdiňçe awryň düşer. Ýam düşdi awryň. Gaty ödem gaty düşdi. Gaty uly tiýdik bile düşdi. Indi ogulam indi towy ýükläýmän awryň galan bolsa, ona teres ap bolsa saklajak bol. Şular ýaly watandaşlar bolýar sağ olun.